Rusiyanın Ukrayna garşy alyp barýan esassyz çözüşi dowam edýän mahaly Rus energiýa serişdeleriniň importyny azaltmagy meýilleşdirýän Ýewropa Birleşiginiň Türkmen gazyna bildirýän gyzyklanmalarynyň artýanyny barada habarlaryň arasyna Kreml Türkmenistanyň döwlet ýol başçylary bilen Ataly Ogul Berdimuhammedow bilen gatnaşyklary ýygjamlaşdyrýar. Synçylar Kreml bilen Ogulhan köşüniň arasyna ýygjamlaşýan mähirli gatnaşyklary gyşyň öňe sürýärler. Ýewropa Birleşiginiň gaz importyny diversifikasiýalaşdyrmak tagallaryna Russiýa tarapyndan belli bir derejede päsgelçilik döretmek finansiýa hökmüni häsiýetlendirýärler. Moskwa bilen Aşgabatyň arasyna gatnaşyklary baýlaşdyrýan wakalaryň gysgaça chronologiýasyna görä hususan soňky bir hepde iki ýurduň resmiýetleriniň arasyna mähirli aragatnaşyga şaýat boldy. Türkmen Medbugaty 29 awgustda Russiýanyň Federasiýa Geňeşiniň başlygy Valentina Matviyenkowyň Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy eks-prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bilen telefonda gürleşendigini habar berdi. Kärdeşleriň arasyna geçirilen telefon söhbetdeşligine Matviyenko Berdimuhammedow Russiýanyň döwlet syýlagy bilen syýlanmagy münasibetli gutlady. Şeýle-de Matviyenko Gurbanuly Berdimuhammedow Moskwa sapara çağırdy. Şondan 2 gün olar 27 awgustda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin Gurbanuly Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň 4-nji derejeli watanyň öňünde bitiren hyzmatlary üçin ýen ordeni bilen syýlaglady. Synçylar Russiýada köplenç Rus resmiýetlerine ýa-da tanymal Russiýaly şahslara gowşurulýan syýlagyň daşary ýurt döwletiniň syýasy liderine Gurbanuly Berdimuhammedow gowşurulmagyny destine soragasyn aldy. Carnegie Ýylmy Merkeziniň ýylmy barlygçysy Temur Omarov özüniň Twitter sahypasyna Berdimuhammedow gowşurulan ordeni tesbirledi. Vladimir Putin Türkmenistanyň eks-prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 4-nji derejeli watanyň öňünde bitiren hyzmatlar üçin ordeni bilen syýlaglady. Geň sebäbi bu orden köplenç 2-nji derejeli Rus resmiýetlerine ýa-da tanymal şahslara berilýär. Ýöne daşary ýurt döwletleriniň liderlerine berilmeýär. Näme üçin şu wagt? Diýip barlygçy Twitterda ýazyp galdyrdy. Ol Merkez Aziýa boýunça synçynyň sözlerine salanyp bu syýlag bilen baglanykda iki çaklamany özüniň Twitter hasabyna galdyrdy. Birinciden ya Berdimuhammedow Russiýa sapar eder we çakyly üçin bahana gerek. Ya-da ikinciden Berdimuhammedowyň çynlyky saglyk problemleri bar we bu syýlaw ony begendirmeli. Diýip ol ýazyp galdyrdy. Synçylaryň çaklaýyşy ýaly Berdimuhammedow syýlaw gowşurulmagynyň edil ýan Russiýa Gurbanuly Berdimuhammedow Moskwa sapar etmäge çağırdy. Şeýlelikde synçylaryň birinji çaklamasy hakykata gawat gelen ýaly boldy. Bulardan başga da 29 awgustda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow hemde Gurbanuly Berdimuhammedow Russiýanyň Gazprom kompaniýasynyň başlygy Aleksey Miller bilen Aşgabatda duşuşdy. Duşuşyň ýany Türkmen Medbugatyna peýda bolan habarlara görä Gazprom Türkmen gazyny satyn almagy dowam etdi. İstegi bildirýär. Bellesek Türkmen gaz bilen Gazpromyň arasyna 2019-njy ýylda baglaşylan ulalaşyk esatyny Russiýa Türkmenistandan her ýyl 5,5 milliard kub metr töwereg Türkmen gazyny satyn alýar. Biraz ýyda dolansak iýunyň ahyryna Gurbanuly Berdimuhammedowyň dowluny gününe gawatlap Aşgabatda geçirilen Hadar sammitine gatnaşmak üçin özüniň girişen Ukraina uruşundan bäri ilkinji gedek daşary ýurtlara malasyran saparlaryň çägine Aşgabada baran Putin Uly Berdimuhammedow 65-nji dowluny günü münasibetli ýyda gaýdyp gelýän çapyk suwar heykelini hemde küşt we iki sany gylyşy wot berdi. Türkmenistanyň prezidenti wezipesini mart aýyna kakasy Gurbanuly Berdimuhammedowdan kabul edip alan 40 ýaşly Serdar Berdimuhammedow özüniň ikinci daşary ýurt döwletine malasyran resmi saparynyň çägine 10-njy ýylyna Moskwa bardy we Putin bilen duşuşdy. Iki ýurduň arasyna gatnaşyklar Ukraina garşy girişen esassyz çözüşiniň ýygyany Moskwanyň halkara sanksiýalary bilen ýüzbeýiz bolup Ýewropa Birleşiginiň Rus energiýa serişdeleriniň garaşsyzlygy kemetmek maksady bilen gaz import ugurlaryny üýtgetmegiň ugurlaryna garaýan wagtyna ýygjamlaşýar. Mälim bolşýar Türkmenistan hökümetiň ümitligine garamazdan en çemil bäri tebii gaz eksport ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak tagallalarynyň çägine hazır üstü gaz geçirji taslamasyny gurmak arkaly Ýewropa Birleşigine gaz satmagyň mümkinçiliklerine gyzyklanma bildirýär. Ýewropa parlamenti we Birleşik Agda ýurtlaryň parlamentleri Türkmenistanyň insan hukuklarynyň ýagdaýyna salalanyp Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasyna 1998-nji ýylda gol çekilen partnerçilik we hyzmatdaşlyk şertnamasyny tasdiklamasa da Ukrainada barýan Rus agresiýasynyň fonuny Birleşik özüniň Rus gazyna garaşdyrlygy azaltmak
çağırlarynyň çägine dünýäniň beýleki gaz bazarlaryna şol sany türkmen gazyny satyn almagy gyzyklanma bildirip gelýär. Ýewropa Birleşigi Türkmenistany Günorta gaz koridoruna goşulmagy çagyryp gelýär. Munyň bilen Trans-Anadolu we Trans-Adriatik gaz geçirjilerini öz içine alýan ulgamy Hazar üstü gaz geçirji taslamatyny hem goşmak meýilleşdirilýär. Jemgyýetçiligi ma'lum bolan şeýle taýlarlaryň iň soňky iýulyň başyna Aşgabatdan habar berildi. Türkiýanyň vice-prezidenti Fuat Oktay iýulyň başyna Aşgabatda mulaçyran saparynyň dowamyny Türkmenistanyň gazyny Türkiýe eltmegiň 3 ugurunyň şol sana tanap gaz geçirjisine birikdirmegiň ugurlarynyň işlenip düdülýändigini elan etdi. Tanap gaz geçirjisi Türkiýeden aňyr Ýewropa ýurtlaryna çykýar. Ýöne Russiýa şu wagt içinde esasan Hazar deňdiňiň daşky gurşaw waladaryna salgylanyp Türkmenistanyň Hazar üstü taslamatyna garşylyk beýan edip gelýär. Merkadaziýa boýunça ekspert Bruce Panier 30 awgustda Attyk radiosyna beren interwýusynda Russiýanyň başlangyjy bilen Türkmenistan arada gatnaşyklaryň ýygjamlaşdyrylmagynyň aňyrsyna türkmen gazynyň Ýewropa bazarlaryna çykarylmagynyň öňüni almak finansiýasynyň bardygyny aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa Russiýa 2016-njy ýylda türkmen gazyny satyn almakdan doğrulugyny ýüze gurdy. Munyň ideýany Türkmenistanyň ilaty agyr ykdysady krizise sebäp bar boldy. Ýöne Russiýa 3 ýyl soň Türkmenistan bilen energiýa sewdasyny gaýtadan dikeltdi. Ýöne şonda da Türkmenistanyň ilatyň 100% bolýan ykdysady kynçylyklary on çokly ýetilmedi. Now why are things getting so much better now? You're going to have to put that on the war with Ukraine. Russia is... Nem üçin Russiýa bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklar häzirki wagtda hasy gowlaşýar. Muny Ukrainada barýan uruş bilen düşündirmeli bolýar. Russiýa häzirki wagtda Ukraina bilen alyp barýan uruşynyň töweregindäki ýagdaýlar wagtda beýleki köp sanly ýurtlar ýaly uly kartina seredýär. Rus nukdaýlaryndan bu kartinanyň bir bölegi Ýewropa Birleşigi üçin ýagdaýlary borlugyndan kynlaşdyrmak bolup durýar. Sebäbi bilişimi diýäli Ýewropa Birleşigi Moskwa sanksiýa girdi. Bilişimi diýäli Ýewropa ýurtlaryna soňky wagtlarda hususan soňky bir näçe hepde bäri tebii gazyň, neftin, benziniň bahalary ören ýokarlanýar. Bular Russiýanyň Ýewropalylara etmek isleýän basyşlarynyň bir bölegi bolup durýar. Inni ozardan bäri Hazarysy gaz geçirjisi barada. Türkmen gazyny Azerbaýjany berip, ondan aňry Ýewropa satmak barada gurulmalar barýar. Şeýle pikirler Ýewropada hem meşhurlyk kazanýar. Bärde köp adam özleriniň inni satyn almaýan Rus gazyny başga çeşmeler bilen Türkmen gazy bilen çalışmagyň uğurlary barada gurulun edýär. Russiýanyň birdenkä Türkmenistan bilen has mehirli gatnaşyklary amtylmagy şek şu mesele bilen bagly bolup durýar. So Russia's move all of a sudden to court much better ties with Turkmenistan is undoubtedly related to that. Diýip bilermen Türkiýe gaýtdy. Energiýa serişdelerine baý Türkmenistan öz gazyny esasan Hytaýa iýerýär. Ýöne türkmen resmiýetleri soňky wagtlarda Pakistan resmiýetleri bilen geçirýän duşuşyklaryny we Awganystanly dolandyrjylar bilen geçirýän gepleşiklerini Türkmenistan, Awganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirji taslamasyny hem gün tertibine getirmäge çalışýarlar. Ýöne şol bir wagtda Hazar üstü gaz geçirji taslamasyny agdamakdan çetde durýarlar. Hasadol iýunna Attyk radiosyna beren interwýusyna Britaniýanyň Glasgow Uniwersitetiniň professory Ýewraziýa boýunça bilermen Luka Ancheski Günwatyr ýurtlarynyň Rus gazynyň ýüze urmak finansiýaklarynyň arasynda türkmen gazynyň eksportyny köpdürleşdirmek uguruny mümkinçiligini emele gelendigini, ýöne gynansak da bu ugurda türkmen elitasynyň on çokly içgini gyzyklanma bildirmeýändigini gurrun beripdi. Häzir Türkmenistanyny öndürilýän gaza talap bar. Ýöne ýurdun elita gatlagy muňa hiçli reaksiýa görkezmeýär. Meniň pikirimçe bu Türkmenistan üçin nowatdaky elden giderilen pursat bolar. Diýip şonu bilermen aýtdy. Bruce Panier 30 awgustda Attyk radiosyna beren interwýusyna Hazar üstü gaz geçirji taslamatyny durmuşa geçirmegiň, ony gurmagyň uzaga çekmejekdigi barada, hatda bir näçe aýyň içinde onuň guruluşyny tamamlamagyň mümkinçilikleri barada gurrunlaryň edilýändigini belledi. Şol bir wagtda bilermen Kreml bilen gatnaşyklary ýygjamlaşdyrmagyň häzirki türkmen elitasy üçin hususan Berdimuhammedowlar maşgalatynyň häkimiýetini berkitmek üçin zerur we amatly bolup durýanyny aýtdy. And of course it's important for the Berdimuhamedov family because undoubtedly they're receiving Elbetde Berdimuhammedowlar maşgalasy üçin hem möhüm bolup durýar. Sebäbi olar şek şübhesiz Russiýadan Serdar Berdimuhammedowy prezident hökmüni gollamak wagtda eger dol nähilleri bir mesele bilen ýüzbeýiz bolan halatynda Kremlin goşulyp
onu häkimiýetde saklamaga ýardym berjekdi barada kepillik alýarlar. Bu bolsa Serdar üçin, onun kakasy üçin gowy bolar. The Kremlin will intervene and make sure that he stays in power, which is good news for Serdar, good news for his dad.